ýerde keramatly bir näçe ziyaret edilen ýerler ýerleşipdir. Elbetde Mehman arkadamyň tagallagy bilen gadymdan gelýän taryhy şahsiýetlerimize ulu üns berilýär. Biziň häzirki sinne ýanymyz Teýmirliň döwründe gurulan Abu Muslim babanyň kümmetidir. Mehman tamaşaçylar esas darganata gelen her bir siýahatçy bu kümmete gelip ziyaret edýärler. Ýagny bu toprağın keramatam, gudratam diýsen köp bolmak bilen gelýän siýahatçylaryň ünsüni özüne çekýär. Ýene-de bir aýtmak isleýänlerimiz Mehman tamaşaçylar bu kümmetde Hydratanın käbesi ejesiniň aram tapanyny barada da maglumatlar aýdylýar. Bu kümmet barada umumyň bu şahsiýetler barada ýagny dürli riwayetler döräpdir. Şonuň esasynda da halk bu ýerdäki Abu Muslim baba barada şol sanyda Hydratanın ejesi barada bir näçe çaklamalaryň bardygyny aýtdylar. Biz Abu Muslim baba barada size maglumat bersek, Abu Muslim baba ýagny Muhammed peýgamberimiziň ýagny neverelerinden bolmak bilen birlikde İslam dünýäsinde meşhur şahsiýetleriň biri. Ýagny Arap döwletleri bolsun, beýlik musulman döwletleri bolsun, Türkmenistana gelenlerine Türkmen toprağının keramatlygy, şu ýerdäki şahsiýetlere goýulan hormatlaryny görmek bolýar. Ýagny ýurdumyzyň ähli künjeklerine, welaýetlerimize ýerleşen tarih, kümmetler, şahsiýetleriň adyny öterýän ýerler diýsen siýahatçylaryň hem de ziyaretçilerin ünsüni özüne çekýär. Ine Mehman tamaşaçylar, sen Darganat etrawyna gelseňiz, Abu Muslim baba kümmetine ziyaret edin we onuň guruluş haýratynlyklary bilen tanış bolun. Ýagny kümmetiň bir diňe bir özü bilen çäklenmän edil kümmetiň öň ýanyna Darganata galaty ýerleşýär. Bu galanyň ajaýyp tebigatyň içinde ýerleşmek, onuň taryhy barada gyzyklanmak her bir siýahatçynyň ünsüni özüne çekip biler. Arkeologik ýadygärliklerin biri de Darganat etrawyna ýerleşýän 7-nji, 8-nji asyrlara degişli hasaplanýan Dargan gala ýa-da Köne gala ýadygärligidir. Yerli ilat tarapyndan bu gala Ak gala, Köne gala, Dak Yunusyň galasy diýen atlar bilen bellidir. Könürgönç Türkmen döwletiniň döwründe Dargan galasy 11-nji, 13-nji asyrlar arasynda güllap ösýär we tutýan meýdany 50 hektara ýetirilipdir. Galanyň diwarlarynyň beýikligi 6-8 metr, galynlygy 3-5 metre ýetýär. Bu şäher ine dördül taslamada bolup, bişen kerpiçden, toyun palçygyndan gurulypdyr. Ýene-de bir zat, edil galanyň deňine Amy derýanyň hanasy has daraly bakýar. Şonuň üçin bu yer derýadan geçmek üçin amatly yer bolupdyr. Geçirji geçelge hökmünde Dargan gala adynyň dören bolmagy mümkin. Sebäbi Dargan sözüniň geçirji diýen manysy bar.